Salam dostlar. Men Gaplonjyk, adymym Daniel. Salam dostlar. Men Gaplonjyk, adymym Daniel. Öýe gelim. Bugün men daglanany. Anha. Şahzadang adından kutlayan Gaplonjyk dostum. Sağ ol. Men Şahzada dostum. Dostum Şahzada. Dedim. Sen nedir iki wedim. Bu saran topun gow tarapy näme? Depi ben bolana. Hanaydın? Maskalan, dostum bilen oynap böyle. Vakti sürme, edil bolya tätin ören. Gedilet ya, aylan yat gel ya. Salam. Şeydi başlayat täze böyle. Sağ olun. Yüreğimde şatlık göre, vazayıp göre. Aga maga.